Hemmäňize salam, men Ataş Mämmedow. AutoCAD video kursumyzyň 4-nji hoş gördük. Bu videomda siz bilen OutTrack guralyny göreriz. Şu aşakda görýän gyýyska ýoly F11 bolan guralymyz. Ilki bilen ýapyk bolan ýagdaýynda nämeler ütkeşik bolýan, nämeler tapawutly bolýan men size görkezeýin. OutTrack guraly geçen videoda görün, OSNAP guralymyz bilen bilelikde şondan kömek alyp işleýän bir gural. Mesela men şu ýere rectangle diýdim, 0 otur 0 diýdim. Koordinata sistemine göre 0 başlangıç noktadan başlap bir 4 turşukça diýdim. 20 otur 20'lik bir 4 turşluk çizdim. Şu ýerde görýän bolsaňyz 4 turşlugymyzdan bir de şular ýalyk bir soraw bilinär. 4 turşlugyň edil merkezine bir tane circle çizilip bilinär. Muň üçin men bilýän maglumatlarymdan OSNAP bilen kömegi bilen nämeler edip bilen ilki OSNAP bilen men barlaýyn. Endpoint, midpoint we center açyk. Okay. Näme edip bilen? Elbetde midpoint'a enter diýdim meni. We beýleki midpoint'tan beýleki midpoint'a şu ýerden çyzyp men şu merkezine ketişme noktadyna bir tane bäşlik circle çyzyp bilen. Ýöne bu hili urdan has şalt bize peýda berip biljek bir gural, OutTrack guraly. OutTrack şu ýerden biz açan ýagdaýymyzda açdym. Circle diýip şu ýerden men istenlik nokadymdan saýlap, şol nokatdan belli bir uzaklykdan başlap çyzygyny çyzyp bilýän. Meselem, şu ýerden endpoint'tan saklan yerimde mouse bilen hiç çerik basamak, basaýan ýagdaýyňyzda şary edil şol nokatdan çyzar. Ýalňyş. Täden enter diýdim. Nokatda saklap, istenlik uğra haýsy tarafa çyzmak isleýän bolsak, şu ýerde görýän ýaşyl reňkden şol OutTrack'ın işleýänligini görkezýär. Meselem 10 mm git diýdim we şu ýerden maňa bäşlik bir circle çyzdydım. Dogry. Men muny merkezde etmek isleýän ýagdaýymda circle diýdim, midpoint'tan tutdum, biraz sakladym we aşağı çekdim. Men inni midpoint bileninden soň belli bir uzaklykdan, meselem 4 turşlugyň her tarapyny biz 20 beripdik. 10 enter diýip merkeze bäşlik bir circle hem çyzyp bilýär. Ýene başga bir çyzmak üçin görnüş, ugur metod. Şu ýerden circle diýip midpoint tutdum, aşağı çekdim we şu midpoint'un ikisinin çakışma nokatlaryny maňa görkezýän we şu ýerik gelýän bäşlik bir circle çyzdym. Birinji misal şeýlerak geldim. Ýene bir misal, istenlik bir circle'y biz şu ýerik 0 otur 0 diýdim. 10'lık bir circle çizdim. Top diýdim. Ekrana sığdırdım. Biraz çekdim şeýlerak. 10'lık bir circle çizdim. We men ýene bir circle çizmek isleýän şu circle'dan 10 mm ýa-da 20 mm sağ tarapda x uğur boýunça geldim, circle'y saýladym. Merkez nokadyny biraz sakladym, sağa çekdim we 20 enter diýdim. We 10'luk bir ýene bir circle çizdim. Şu ýerden barlap hem bilersiňiz, distance arasyny biz näçe beripdik? 20 beripdik. Şular arasynyň 20'ligini görersiňiz. Geldim. Delete atdım, bozdum. We size ýene bir ýatlatma. Çyzgylary çyzan ýagdaýyňyzda ortamada ýapaýyn. Senlik çyzgyny çyzan ýagdaýyňyzda şular ýaly saýlamak üçin, meselem iki görnüşde mouse'uňyz bilen saýlap bilersiňiz. Meselem gelip üstüne hem basyp saýlap bilersiňiz. Ýa-da bir ucundan tutup hemmesini bir penjere aljak görnüşde
bir dört tuşluğun içine de näme etdim? Mouse'umun çep düğmesini bastım, koyuverdim ve şu aşağı taraf çektim. Alıp saylap bilersiniz ve şu kili saylap bilersiniz. Siz sağ taraftan mouse'unuzun çep düğmesini basıp şöyle görünüşte hareket edip çizgilerin bir bölüğüne değecek görünüşte sağlap üstünden geçirip saylap bilersiniz. Şuları ýaly bir görünüşde, mesela mendiňe belli bir bölüğünü almak isleýändim çizgilerin we dört tuşluğu alan ýagdaýymda hemmesini alar. Mendiňe bir bölüğünü almak isleýän belli bir çizgiňi alıp şu görünüşde şol ikisini saylap bilen ýa-da diňe şol iki görünüşi çizgiňi saylap bilen şu hili peýdalary bar. Geldim. We size üçüncü misal görkezýin. Geldim. Rectangle diýdim ýa-da size gyzga ýol bilen görkezýin. R, E, C, Enter. Bu rectangle'ın gyzga ýoly. 0, otur, 0 diýdim, Enter diýdim. We 100'e otur, 100'lük bir rectangle, 4 tuşluk çizdim ma. Çizdi, top tip ekrana sığdırdım. Şu yerden men aslında biz bu temany görmedik ýöne ýene de videolardan siz görüp özüňiz hem edip bilersiňiz. Canva çylşyrymly açarlar ýa-da çylşyrymly gurarlar da. Enter diýdim. Bu offset'in gyzga ýoly. Şuradan sayladım. Näçelik isleýän? 5 offset isleýän. Sayladım. 5 offset getirdim. Şu yerden men biraz çektim. Rectangle diýdim we 30'a otur 5'lik bir çizgi çizdim. 4 tuşluk. Men näme etmek isleýän? Şol çizgiňi bir binanyň bir gatynyň proýekti ýaly, obyekti ýaly gödüňize getirin. We şu pencereni men şu diwardan bir pencere çizmek isleýän. Geldim. Biraz kıynaştırdım. Line diýdim. Endpoint'tan tuttum. Biraz sağa taraf çekip 3 Enter diýdim ve aşağı çizgi çizmek isleýän. Şu yerden orta modumu açayım. Orta modu açan ýagdaýymda da men bärik çizgiňi tamamlaýan ýagdaýymda da endpoint'a gelip ýelmeşer. Men dikine or çizgi çizmanyny isleýän. Aslında ýene de bärde de kömegini görüp bilýän men oturýan. Şu yerden biraz saklap endpoint'tan şu görünüşde tamamlap bilerim. Ýene bir uğruy o snaplerden perpendikulary açıp şu görünüşde de çyzyp bilersiňiz. Endpoint'e geldim, biraz sakladım, basamak içili düğme çekdim sağa 3 Enter diýdim we şu ýerek dikine bir çizgi çizdim. Geldim. Rectangle diýdim. Midpoint tuttum. Bir aşağı çektim. Bir Enter diýdim. We bir otur ikilik bir çizgi çizdim. 4 tuşluk. Midpoint'tan çekip aşağı çizanmyň sebebi 4 tuşlugy başlangıç nokoduny şol çizgiden dowam eden soň men 1 milimetre aşağı çekip ondan soň çizdim. Aslında tek ýene bir ulanmadyk bir funksiýamyz, ýene bir hiç ulanmadyk videolarda görmedik temamyz. Ýene de size bir görnüşli bir funksiýa görkezýin. Mirror diýdim. Enter ve şu yerden sayladım ve sayladım. Enter diýdim ve orta nokoduny sayladım. Geldim. Resource object now diýdim. Bu ýerde edendadymyz şu aynalama işini etdik biz. Hamana şu yerden bir minut size görkezýin. Hamana şu yerden bir çizgi geçeceğim şeýaly şul çizgiňi edil şul çizgiň daşyna sağ tarapy aynaly kopýalady, köpeltdi.
Geldim, delete'e bassam. Şu yerden ikisini birleştirdim. Yine başta gören açarlarımızdan, kurallarımızdan biri offset deyip şu yerden OF enter dedim. Nokot 5 dedim. Enter. Şu çizgiyi aldım. Çektim. Aldım ve çektim. Şu yerden delete'e bastım. Şu hile aslında size biraz düşüksüz olan notlar yönü kuruluş injinerlerine, kuruluş proyektlerine, teknik çizgilerine pencerelerin görünüşleri şu görünüşte görkeziliyor. Bir gelip indi şunu pencereye yerleştirmek isteyenlerimizi tuttum. Şu yerden move dedim ve şu başlangıç noktasından tutup çektim. Orta modu yapayım. Ve şu yere getirdim. Endpoint yazısını görüyençem saklap çepe taraf çekip mesela 10 mm uzaklığa yerleştirip bilen şu pencerenin divarların arasından ve şu divarların arası 10 mm. Gelip şu yerden ölçepen biler. Geldim. Görüşmek üzere 10 mm. Kısaca şeylerak o track kuralı, o snap kurallarına bağlı olup işleyer. Şol kuralların esasında şol kurallardan kömür alıp obyektler, çizgiler sağlap, denglep bilýär. Sizin hem şu görkezden misallanmayı özüňiz hem çyzyp gaýtalap görmeňizi isleýän siz üçin gat peýdaly bolup biler. Ve indiki videolarda görüşänçek hemmeňize hoş sag bolun.